Rus mediasynyň berýän habaryna görä Vladimir Putin Ukraina bilen bolýan söwüşe kömek hökmünde Kazakstandan, şeýle hem Türkmenistandan eskeri kömek sorandygy aýdylýar. Kazakstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew Putiniň bu haýyşyny kabul etmändige aýdylýar. Emma Türkmenistan tarapy bolsa özüniň beýtarap döwletdigine garamazdan soralan kömegi kabul edip, Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistan tarapyndan 2000 eskeri goldawy Rus söwüşine kömek hökmünde iýerjekdigi barada gurrunlar aýdyryp geçilýär. Berdimuhammedowyň bu hereketi 1995-nji ýylyň 12-nji dekabrynda ikrar edilen beýtaraplyk statusyny bozandygyny açykçan görkezýär.